Salam mehribanlar, Moda Fasonlar kanalyna hemmeňiz hoş geldiňiz. Bugun size A fason köýnekleriniň biçilşi, A fason köýnekleri barada gurrun bermekçi. Gelin hemmeňiz bilelikde video tamaşa edelim. A fason köýnekler häzirki döwürde ýaşlaryň arasynda giňden ýaýran, döwrüga hemde milli keşdeleri öňüne jemleýän giyim görnüşidir. Diňewer günnelik kullanmak üçin däl, eýsem bayramçylyk dawaralar üçin hem amatlydyr. Şeýlelikde türkmen halkynyň köp asyrlyk geyim däpleriniň häzirki döwrüň modasy bilen sazlaşmagy milli medeniýetimiziň ýaşap gelýänliginiň aýdyň subutnamasydyr. Ýyrtmaçly ýanly köýnekde, ýagny ýyrtmaç bolan köýnekler nepisligi we hereket ýeňilligi birleşdirýär. Toý ýa-da bayramçylyk çärelerini geymek üçin ajaýyp seçimdir. Milli naşly ýanly köýnekler bolsa, türkmen milli naşlary ýa-da beýleki milli elementler bilen bezelen bolup, däp destur bilen häzirki zaman stilini sazlaşdyrýar. A fason köýnekleriniň meşhurlygynyň sebäpleriniň biri hem onuň durly ýagdaýlarda giyilmäge amatlygydyr. Okuda ýa-da işte, günnelik geyim hökmünde, dostlar bilen gezelenişde, toý we bayramçylyk dawaralaryna, her ýagdaý üçin aýratyn mata we bede görnüşi saýlanyp, täsin görnüşe girdilýär. A fason köýnekleriň häzirki zaman modasyndaky orny. Soňky ýyllarda türkmen dizaynerlary A fason köýnekleri täzeçe öwüşgün bilen halka ýetirýärler. Milli keşdeleriň häzirki zaman dizayn bilen utgaşdyrylmagy ýaşlaryň arasynda uly gyzyklanma döretýär. Şeýle köýnekler diňewer Türkmenistanda däl, eýsem halkara moda sergilerini hem görkezilýär. Ondan emmi mehribanlar, videolar halayan bolsaňyz, bizi gollamany, ýagny kanala agza bolup, like düwmeşine basmany ýatdan çykarmaň. Hemmeňize sag bolun. Gündiki videolarda görüşýänçe.